Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Ine bu gün nesip bolsa täze sanymyza ýene başlaýas. Şu wagt häzir Mekanjana garaşýan. Allah ýol berse Mekan gelýär. Nesip edenden häzir e, bir üýtgeşiklik etjek. Awa, öňki ýaly däl, öňki ýaly üstüne baramzokda. E, Bu gezek şeýle gowy görýän bir muşdagy bar-da, häzir Mekan gelende aýdyp geçeris kimdigini, nirdendigini. Özüni çagyrdyk. Nesip edenden ana Mekanym gelýär. Serediň. Bulam gelýär şu gün nesip bolsa häzir. Ýaňky aýdan e, maslahatymy ine aýdy-da. Sen näme üçin geldiň? Gel. Bu gün saňa aýdan däldir. Bu gün Batyr aldamaly günümiz. Näme bar? Assalamu aleýkum mähriban doganjyklarymyz. Ine ýene-de agzybirlikde adatdan daşary teswirlerden atly gepleşigimizi dowam edýäs. Aýdyp geçenmi? Bu gezek Batyr aldamaly. Hawa, häzir men öwreýin, bil aýdaly. Hany. Näme diýýäň? Ýok, şeýle tutjak bolýan. Ýene bir sapar assalamu aleýkum mähriban adamlar. Assalamu aleýkum mähriban doganjyklarymyz. Ýene şu gün ara Mekan seret. Aha. Çakyr çägeden Hawa bir 88-nji ýyl maýyp oglan bar. Atajan aga. Ha ha. Hawa. Şeý diýýär-de, ýazýar, häzir tanyşdyran, ha, telefonda-da görkezdim, saňa geçiribem berer. Suratyny hem ugratdy. Eý, bizde 20 ýyldan bäri şeýle gowy görýän diýýär. Surat Söýüp diňleýän diýýär. Suratyny urup diýýär, birden gelibilmeden surata seredäý diýýär. Ýok, ony ýaly. Gelýär dämi? Hawa, indi nesip edenden şu gün bar, näme eder diýsene Mekan. Seret, Batyra alajak bolýar. Oňa aýtdym, men Batyra aýdamok diýdim-de. Batyra aýdamok diýip, häzir sen gowy görýän bolsaň, men özüm barjak diýýär. Üstüne. Men garaşyp oturjak gel diýdi. Şol Batyr sürekli bolýar. Hawa. Indi häzir Batyr şaýda bir allawa salýas nesip edenden. Batyra duýduran bolýarsa, başga bir oglany ýa öňünden açmalymy hiç Öňünden aýtmaly. Aýtmaly. Onda näme? Mekanzat galandan özüň oňaryp gör. Adýalyň näme aýdyp? Adýalyň bar. Aý birden bir ýagyş gar zat ýagaýsa diýip. Ýok, serediň. Bu kurtka geýmän ýaly adýaly gezýär-dä bu. Adýalam gerek bolýar, häzir görersiňiz mähriban adamlar. Onda näme? Poýehali. Poýehali. Assalamu aleýkum. Ata nähili? Gowy ýagdaýlaryňyz? Assalamu aleýkum. Gowy ýagdaýlar. Oturyň, gowy Otur. Düşýän näme? Ene bularam nesip edenden häzir bize kömek edýär. Şatlykjan bar. Murat näleler? Salam aleýkum agam. Çägi bar hemme zadyň, artykmajam gerek däl. Başarmajak zadyň aýdyp, öwünmegem hökman däl. Eý, çyndyr öýtmäli hemme zatda, ýalançyňam oýny kän. Şoň üçin bäş günlük bu dünýede bol özüň ýaşaýarkaň. Bolmaýa tama, oňa-da muňa-da her kime öz bolşuňça bol. Ýöne ýere däl, hüýrlüler gäldin bir öz bolşuň. Nesip edenem seredimi düşündirýär. Aha. Hatyjan sen näme bolýar? Häzir seni skameýkada oturtýar. Nesip edene. Oturtýarsa, bärik Aslanjan kömek edýär. Aslan oturtýar. Boldy. Oturtýarsa, seň ýanyňda gelenem şu diýip alýar. Şatlyk. Nesip bolsa, bula kamera işleýär. Bul aýagyny ýapýar. Tamamy? Gelýär, bu sorag berýär. Men pylan kaçaýadan şeýle şeýle diýip. Batyr alýar. Birinjiden az bilenok häzir. Kim barjagyny bilenok. Näme üçin? O şu birinjisi häzir duýdamyz edýär. Karoçi Atajany biz gizleýäs ýerine Arslan oturdýar. Tipa sen diýip bu Arslana çünýär-de. Wagzy çekdim. Ondan aýdymyň zadyny Arslan diňläp ol ýere urup goýar. Oýnaýar aýdym eýle beýle diýýär onuň. Eý tururak aýdaý agam aýdaý kyn bolmasaň zat diýýär soňam bar. Ýa näme silteläp dur şeýdip aýdaý how diýýär ýerinden turup. Ondan soň seni getirýär. Düşündik? Gepleşýär. Nesip edenden mähriban adamlar şeýleräk paka arasyn arýamyz. Belki Allahdan ugruna bolsun. Garoçy Batyry Arslany Arslan diňlemeli ilki aýdymyny. Ondan soň senem ugrat goý Arslan. Mekan oýun etmedi. Oýun etmedi. Ana mana diýen Arslan koý koý topat. Koý topat diýip. Mekan ha. Batyň da teýin ara bak ya bak gaýynda. Wo hakan ki. 2018 mi aýdalım? Ya wa geç ya da ya Bolmaýa tama, owadan owadan, Kime öz bolşuňça bol. Ýöne ýerde ikiyüzlülik et, Ene öz bolşuňda bol. Bolmaýa tama, owadan owadan, Kime öz bolşuňça bol. Ýöne ýerde. Ana näme kazan başlaýasmy? Başladyk. Başladyk. Ýagyş başlamaka biz başlaly. Gaýrat ediň. Eý, bildiräýme gaýrat et. Iki-üç sapar dagy etsin. Onuň birdenem turup şo durşuna durar aýaklaryňy jorabyňy ýuwaýarka. Iki-üç sapar et biram. Eý, jorap meňki däl agam. Ýok, jorap meň däl. Seret, iki setirde aýdany agam dur ol aýdym däl zat diýdi gaharyňy getiriber. Ýok, ol aýdym däl. Agam has gatyrak duraý kyn görmede şol. Şony aýdaý men syýomka etjek özüm alyp galjak. Podýezde öwrüp goý. Podýezde bakdyr. Yza yza süýş yza yza. Indem yza süýş. Boldy. Ýok, Batyr! Özi gygyryp otyr. Salowmaleýkim, gowmam? Oňat ýagdaýlarmy? Siz üçin geldik da bir daşak düşäňam. Adamzadyň dilegi Saglygydyr saglygy Abat bolsa ojagy Begligidir begligi. Sizi näme etýän faktisasy? Aýdyň diňlejek diýä bolýan. Hawa. Şeýdip köp wagt bäri siz diňleýän aýdymlaryňyzy. Ha? Jogap berenok, jogap berenok. Tesirlerdenem görýärdi bar ondan. Rahat jogap berenok bu gaýrat et agam diýip. Tesirleň hemmesini görüp gelýärdi. Jogap berenok diýýär bu wagt. 30 näçe ne bardy diýýär jogap berenok diýýär. Bu neme bolsa. Bolmasa şu syýomkany rahata beräýeris-laý. Jaňlaşyp nomeryny berseňiz beräýeris. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar. Alham! Bagažy açaýda oğlum. Kim barýan oglanlam, gyzlam, gelnejeler şundan barýana. Görende şunýa tolgun ýa-da diýjek zadyny diýip bilmez. Oňa men öwrenişen arkaýyn özüň Köp zat desräk geldim, ýogsa ýüregime onlara dilim tutup. Walla bäşinji gözüň gelýän çaýra betde gitara muny. Neme gitaralaşyp oturmaly bolmasa. Geçiber diý muňa. Bolmasa geçiber. Geçäri ber, ber. Aý, aý bolmasa ber. Ýörite gata çaýda gelipdir bäri şonuň çaga kim. Nemede TikTokda ýazyp berip jogap beren oturyp bäri öý tapyp gelipdir. Men muny indi aýdyp aýdyp bermesem bolmaz. Man hökman gowumy? Ha, ha, oýuňyz gowumy? Gowy, gowy, Allaha şükür, tüweleme. Garagollyk geçdi gitdi, Ýar maşgala baş boldum eý. Jan eje, jan ejem ýaş boldum, Öwütleňden daş boldum. Garagollyk geçdi gitdi, Özüm bir maşgala baş boldum eý. Ýok, seret. Indi Neme bolsa. Haýyşym bar. Şu wagt şeýle duýgulanýan bir Bir mümkin bolsa bir azajyk gezdiräý, kyn bolmasa. Bolmasa sen köp. Gaýrat eden. Haýsy aýdym bolsa da. Näçeden süreýin? Şo, neme edip aýlap aýdym aýdyp berýän ýaly etmek beren. Neme? Gaňňalyň oýnuna. Mesele däl gitdi. Gyz aýynda ejemde galdy. Tejenli galdy diýende. Ýigit Tejenli galdy diýende Tejenli läläm aýtdylar aý seň aýdymyň dämi agam? Ýok. Men ony aýtmadym. Aýtdylar aýam. Az gatyrak durup ber aýam ýa-da. Aýtmaýyn näçeden. Ýa Tejenli. Aýny şey. Ýa öňden alýana. Ha. Şey. Salam aýt. Abi degişdi aňry. Nerede? Ömrüm oldu. Awal doganjygym, ýüregiňe döneýin. Ýa hakykatdan agam hormatyňyzy gowy görýän. Ýaňky Ejemjan aýdymyň dagyň çynym bilen agam hudaýa. Ömürsiň bolsun Allah razy bolsun. Sag bol. Saňa da Habar gel onuň aýtýan. Sag bol saňa ýalkam. Ýa. Rolex köwşüňde ýa. Eý, bak maňa, ey bundan basypdyrlar ha. Paketde kafun basyp dur öýdýän. Paketde kafun Geliyor ama. Ey, bundan bundan ýüregi gowy da. Ey, gaty tur diýdiler ýa da ýarany bilen bolsa. Hakykysyny almana. Sen muşdaňy. Ol aňyrda ýatyp galdy. Bile gidelim. Ol aňyrda ýatyp galdy. Ýok. Geliň ana. Ana hakyky. Ýöne şu hakykatdyr başga bizde galmady. Ey men en hemme zada garaşýaryn. Üçünji üçünji Şulaň şulaň men şu oýnany bilýärmi sen? Şulaň men şu oýnap oturan bilýärmi? Beýtmäň diýmediňmi ondan? Oluyorlar küçük. Öyle ýere näme hiç Hadi yarın. Para. Adyň näme? Atajan. Atajan? Atajan ýazmasyn o. Adymy? Sen diýlen mi? Hocam diýen mi? Şey diýip bir sürüp bolan. Şey diýip bir sürüp bolan. Allah can. Allah can. Gowy Huda şükür. Sen nähili? Hany indi gürrüň ber, nädip tapdyň, nähili görgüler gördüň muny tapýançaň, bir getirýänçäň, ýene etýänçäň. Näçe wagt bäri ýazýaň? Bäş-alty aý boldumy şuň? Gözläp şuňa ýazýanyň. Diňleýjiler, tomaşaçylar içi sowaýar. Aýtmasana diýerler-de, gör. Anladım nere 5-6 aýdan bäri aýlaýan idi intä şöyle söz aýtýarça. Hiç galmady. Maşyn maşyn geçir. Başımdan, başımdan ne görer, ben bilem, okunun ara. Balyşa. Gollaýaň. Ay, Gowy iş etýäs. 20 ýyldan bäri dogry dälmi? Hawa. Söýüp aýdymlaryny diňleýän diýýär. Halk aýdymlaryny hem bilýän diýdiň, dogry Allah dälmi? razy bolsun. Aý, mesele ýok. Näme 20 ýyldan bäri diňleýänler sebäbi o. Gaňňalyň oýundan näçe satan çykardyň aýtsa? 7-de. 7-de ondan hem öňräk ötýän bar. 2007-de. Nämäni göz ýaşly bar. Hala şol bir wagtrakda çykanlar şol. Albomda. Ýörite biz bar baçam indi görýäň-ä ýetişip bilemzok o arasynda iş çykýar, o çykýar. Onsoň şoň üçin ýörite özüm görjek diýdi. Özüm geljek, bolarmy diýip haýyş etdi, sorady. Menem aýtdym, bolar, onda ssenariý bilen barar diýdim. Erteman. Bolar, men ertäý kyn görmeseň özüm ertäý diýdi. Malades. Özi geldi diýsem bar-a, işiňi doldurmaly diýlen zat ýokdur bä. Göçüp beredäýmäň muny. Maňa ýörite ýazyp, meni äkidäý diýip haýyş etdi. Dedim, ol islän wagtyň geleniň bilenem batyr tap bolanok. Ýöne men ugurlarda bilip, Häzir pylança sagat öýde bolýar, pylança sagatda toýa çykýar diýip, şol Gara gara etjek etjek meň üstümden bökmäň diýýär. Etjek etjek şu diňe özüne haýyş etdirjek da. Haýsy aýdym gowy Atajan? Indi Ýogsa gaňňalyň oýnuna dur kimine. Yani birinji men tanadan aýdym şo bolsa şonda bir parça aýdyň, ondan ýene haýyl diýiş şu şeýär şu. Ýa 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 degme o. Ýa ýa Ýok ýok. Ýok degme. Ýa ýapmadan aý. Gaňňalyň oýnuna Keçende galdy. Aýasyna bolýar. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Arada aýlandym giden ýerlerine. Ýaşlyk ýyllarymyň geçen ýerlerine. Seredip göz ýaşyň seçen ýerlerine. Geçirdim bir gije, bir güni wagtym. Gaňňaly hem otyr öňki ýerinde. Toraňňy hem otyr eý öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Meniň ýigit wagtym eý, Seniň gyz wagtyň. Gaňňalyň oýny, gaňňalyň ol bar. Ha? Ýaňky aýdan aýdymyň bar, ondan öňem diňleýärdim muny. Esasy şol aýdym men hasam men. Ha, şol aýdym. Kän adam Geçen däde. Göz ýaşly gyz bar. Onam aýdyp bereýin. Buram näme bar, o halk aýdymy bar-a. Ýaşynda diýip aýtýaň-a. Bilýäň şony. Şu näme aýdym Batyr? Şony maňa bar. Şony bar men bar, dogry aýdym bar. Şol aýdym gaýtalatýan, ha köp bir sagatlar diňläp bilýän. Ýok, men. Şol adam Ýok, bar men, men men kere olmaz. Doglandan Ha, bar, anany bilýär, bilýär, wa, wa, bar eken bilýär. Nähili zatlar garaşýanyny aýdylýar aýdymda. Ýa, şo ýa aýdymda. Hawa. Seret, Batyr özüm özünde bar. Gel özünden göreli şol aýdym. Hakykat bar. Mesele däl. Mesele däl. Hani bäh tekden petrini. Hani. Gapdala geçegi. Ýok, ýok, aýyr muny. Gapdala etdi. Ana bak. Otly geldi-de, geçdi-de gitdi. Kän wagt geçmänkä gözümden ýitdi. Mähriban sülgünim ýaýdanyp geçdi. Ýaýdanma-da geläýdä, şeýle jan sülgün. Mähriban sülgünim ýaýdanyp geçdi. Ýaýdanma-da geläý, şeýle jan sülgün. Otly ýalana çykdym oturdym. Gara gözden ýaşym dökdüm oturdym. Mähriban sülgünmi ýatlap oturdym. Ýatlatma-da geläýde Aňadan bäri aňadan bäri Mähriban sülgünmi ýatlap oturdym. Ýatlatma-da geläýde şeýle jan sülgün. Şul aýdym bilýäňmi kak? Şu wagtlar çykdy şul aýdym. Daşlary towlam towlam. Awa bilýär. Bir taç kaldyr. 2006 2007 bolupdyr diňleýärdim da. Malades bilýär, bilýärmi? Şol aýdym. Gaşlary towlam towlam. Misli bagtym bolup doglan. Saçlary towlam towlam. Misli bagtym bolup doglan. Garaşyp dur bir oglan. Bir bäriňe bak sen geregim. Garaşyp dur bir oglan. Bir bäriňe bak sen geregim. Seniň adyň gerek, uzyn boýuň gerekdir. Bu gün aglaýar ýürek. Seni görmäne geldim. Seniň adyň gerekdir, uzyn boýuň gerek. Bu gün aglaýan ýürekdir. Seni görmäne geldim. Sen ara, şu 2006, 2007 falan aýdym diýip bilýän. Aýdyp Mesele ýok. Diňleýän ýok. Öz liçkaň adyňa da ýazdym men. Jogap bermedimmi? Ýok. Be. Bir gezek salam diýip berdiň boldy. Ýa nomeriňi berdiň. Nomeriňi berdik berdim. Ondan jaň etdim bolsa. Salamyňy alan bolsam, nomeriňi beren bolsam jaň Aýlamadym onu. Başga birini aýlady, onu özüne bunu aýlady. Ne bardyr? Sen bara. Baý aýladyň aý. Sen bara. Halk aýdym aýt diýen bara. Halk aýdym hawa aýtmaly. Men bara Şu bara. Halk aýdym şu ýok. Ne bara? Men ýaly. Neme? Benim Hasan bir arkadaşı oturuyor ya. İkiden biri bir Ya, men bara. oturuyor. Men bara. Ya näme de dura dura ey Allah zar söwüşmän şükür bilen düşünsem. Ýanaklarym goşulan owa. Ho, bu goşlaý doğru rat diýen. Ha, o. Otur ho beýtme rat diýen. Hopda ýanaklarym. Düşdi o şey diýýär. Düşdi, düşdi o. Aslanına varacak yok dedim de. Öýläme ular. Kem kem dur. Okan nälaý men kala. Aslanı mekazan erdi. Öyle aslanı var. Okynan batyr berip durýan aýt. Anam. Baý gel ýaşylla. Ana haydi. Bir aýdym dinlenip bereýin, sen haýsy aýdym dinlenip bereýin? Sen 2007 hatta 2006 bolsun. Günäkär men özüm, gözden akan ýaşyma, Ynanman saňa gülüm, ne gün saldym başyňa, Wah indi men düşünýän, geläýsene gaşyma, Aglaryn öýtmändim, emma agladym gözel. Ak gollaryň galgap, çykardyň sen öňümden, Maňa ýylgyryp bakyp, tutardyň sen elimden. Çaladan hem mylaýym, öperdiň ýaňagymdan. Aglaryn öýtmändim, emma agladym gözel. Çaladan hem mylaýym, öperdiň ýaňagymdan. Aglaryn öýtmändim, emma agladym gözel. Ne bardyr? Tribüne etmeseler aýtlar gowy. Takla deyip duruyor ya. Durup ýer çeken. Ýa ýa. Ýa ýa bu şey etdiler. Bu ya. Ya ya diýsem o kaç çekip berim. Aýtdy. Şonda men aýtdym. Gannalyň oýunda Tejenler. Dur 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 Tejenler diýende Tejenlerle. Şolar sen aýdymyňa diýen Ýa şo bir nemeden zadym ýaýdanan zadym şu ýandakylar eý bor ho eý hoja otursana zat diýen. Beýtme ho. Ýa sen birinde bilip duran bir neme dur, restaurasiýa duranym bol. Şolar ýaly. Muşdaklam diňleýjilerim kän bolsun. Jan Mehmet sag aga. bolsun Allajan, Allah şypa bersin. Ha wow. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda şular ýaly asuda asmanyň astynda nesip edenden jäjek ýaly ýurtda diňe gülüp oýnap ýaşaly. Toýlarda didarlaşyp duraly. Şular ýaly dostlarymyzyň jany sag bolsun Allajan. Şeýle olsun. Al senem bir Sag boluň oglanlar size. Her adam rahada. Gaýdyp ne etdiň? Gabatlaşdyň. Sag bol taňalsam. Ömrüň boýun gowy iş etýäňiz bara. Allah razy bolsun. Sowalyň bolsun. Razy bolun. Ha, Can sag bolsun. Nesip bolsa ýetişsem ýetişer. Şu gün Allah ýola çykar. Boldy, boldy, boldy. Nesip bolsa. Ýetişsem ýetişer ýa-da. Ýa şu toýama da. Ýa boldy, ýa. Ýetdi gelsene. Gowy iş etýäňiz. Ýok, şu näme işleýärkä diýmesinler. Bir boş. Şular mudama şularyň ýanynda edýärmesinler. Başlanda bir dur dur diýäýmän. Bular saklaýar. Şu kepkany aljak bolup dur ho batyr tanýa batyram çykyp Ey şu gün gara agzybirlikde doganlar, dostlar bolup alyp çykdyk. O dostlar barada aýdyp bereýin. Dostlar ynjamasyn birek-birekden, gülki sesleri çyksyn mydam ýürekden. Sallançak çagadan saçak çörekden mydam dolup dursun mähriban dostlar. Joşup akýan derýa ýalpak akmasyn. Baglar gurap ýapragyny dökmesin. Gara gözler göze gyýa bakmasyn, mydam gülüp baksyn gözler gözlere dostlar. Wagtyndan öň agartmalyň gara saçlary. Egmeli bolmalyň belent başlary. Bize mährem bolan galam gaşlary Allajan aýyrmasyn şolardan dostlar. Näme? Üýşüp paýa edilýär. Paýa edilýär. Bir kişide dogry. 2 3 Paýa.